Rus dilindäki satirik saytlar şol sanly habar tüýtlü çeşmeler, onlarça Rus bloger öz döredijligini Türkmenistandan barha ýygjam ilham alyp başlady. Bu geçen Tomuz Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň HBO kanalyna John Oliver'in Comedy Central'da Trevor Noah'nyň satirik gepleşiklerine baş tema öwrülmeginiň ýa hassa güýçlenýär. Ýöne soňky ýygjamlaşan satirik çykyşlar hususan Panorama Nokot Pap adly habar tüýtlü satira saytyna Türkmenistan we onuň prezidenti hakda çap edilen habar tüýtlü değişmeler görnüşinden hakykata gawat gelmese-de Türkmenistana we onuň liderine ünsü çekýär. Dünyada koronavirus dowlu dowam edýän wagty 17 fevralda bu sayt virusa ýolugan Almaz adly türkmen aty we onu prezident Berdimuhammedowyň bejerişi barada habar tüýtlü değişme ýaratdy. Beýleki bir habar tüýtlü değişmede 10 töwerew betniýetli hüjümçüni prezidentiň haly bilen urup howp serpikdiriş aýdylýar. Ýene bir maglumatda onuň programmaçylyk boýunça geçirilen milli çempionatda ýeňiji bolşy, beýleki maglumatlarda onuň Bitcoin'i esaslandyryşy hemde edebiýat boýunça Nobel bayragynyň ýüze urmegi barada degişilýär. Habar tüýtlü değişme saytyndan ýene bir käbir söz başlar. Türkmenistan milli däp desturlary esaslanyp gyda ýurtlarynyň aýallaryň sumkalarda daşalmagyna ruhsat berilmegini soraýar. Türkmenistan liberallaşmagyň çäklerini aýallary tigir sürmegi gadagyn etdi. Ýöne elbetde bu maglumatlar görnüşinden hakykata gawat gelmeýär. Türkmenistan Büyük Britaniýadan 10.000 tonna çäge satyn alýar. Lewapda ýaşy 40-dan aşan erkek işgärlerden çal taşly bolmak talap edilýär. Türkmenistanda gara we garamtyl renkli ulaglar gadagan edildi ýaly söz başlar bolyn. Habar tüýtlü değişme saytlaryna näl halkara habar çeşmelerini, şol sany olaryň käbiri BBC ýaly habar saytlaryna Türkmenistan barada çykýan habarlaryň söz başlaryndandyr. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bolsa öz başyna bir dünýä. Hormatly arkadagymyz ulagy täzeden işläp düzdü. Sebäbi ol ýaşlykdan velosiped söküp düzýärdi. Hormatly arkadagymyz karate oýunçy 10-njy danyň eýesidir. Ol nişanany bir saparda mergenledi. Hormatly arkadagymyz nobatdaky kitabyny ýazyp tamamlady diýip prezidentiň ýazanlygy aýdylýan 52-nji ýa 53-nji kitap barada habarlary bermegi Türkmenistanyň synçylary göre hyýal bilen hakykaty saýgarmakda adamlary gümürtüklüge mejbur edýär. Ýurtda bolýan wakalaryň hemde olar barada habarlaryň synçylary göre patarraklygy ýurt barada halkara jemgyýetçiligini de hyýal bilen hakykatyň arasyndaky bulonçoklugy sebäp edýär. Çäjiň harpykdan saýlanmagyny kynlaşdyrýar. Halkara hukuk guramalary şol sanly Human Rights Watch Türkmen hökümetini adam hukuklaryny depelemekde tanqid edýär. Halkara hasabatlarda Türkmenistan söz azatlygy boýunça Demirgazyk Koreýa deňelýär. Ýöne Demirgazyk Koreýa diýileni köpleri göre harby paratdan geçirilýän tanklar, solok ýüzlü harby wasa adamlar we çal sahny adamlaryň gödüňünde janlanýar. Türkmenistan dilinde bolsa köpleri göre aýdym aýdýan, saz çalýan ýa-da DJ-lik edýän wagty hoş prezident gödüňünde janlanýar. Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiligine dören keşfi Berdimuhammedowyň sahnadaky keşfi bilen berk baglanyşyklydyr. Hukuk guramalarynyň Türkmenistan barada hasabatlaryna näçe adamyň habarlydygy ma'lum näl ýöne Türkmenistan we onuň prezidenti barada efire giden değişli satira gepleşikler häzir eçenni diňe YouTube'da jemi 12 million töwerew tomoşaça ýetirilipdir. Bu san Türkmenistanyň ilan sanynyň tas 3 hissesidir.